Bismillahirrahmanirrahim. Rücu ve verimlilik. Geley mümin yakin bilin giderini, hasab-ı umur bi payan öterni. Geley imanlı kişi anık bilin gitmelliğini. Bu dünyadan gitmelliğini anık bilyen mi? Hasab-ı umur bi payan öterni. Ömrün sonsuz hasaplarının geçeceğini bilyen mi? Hasab-ı ömür bir payan tükönüksüz ötörni. Ötör dünya üçün bolma giriftar. Ölümse yığma gılmanın geftar. Bu geçen dünya üçün yesir düşme giriftar bolma. Ölümse yığma gıl maslık çöplemevül. Dünya malın çöplemevül. Manın geftar sırtlanyalık bol. Eger dünyaga hırsın bolsa feşten, necaset yığmağınna kelhemeşten. Eger dünyaga hırsın bolsa, ürcüyün bolsa, islegin bolsa, eger dünyaga hırsın bolsa feşten, samsıksen, telekesen, erbetsen, necaset yığmağınna kelhemeşten. Tumskun pek ve necis yığınap hemişe yeki özü giriyar deyiptir. Hini ne deyiptir o hini? Şu hemeş diyani tomazak deydiği. Kelliydiğim elhemece tomazak kede yağlı olsa sen onu tomazak yağlı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisen olmalı. Halal haramın saygarman, zekadını üçün çıkarman, yığınap koyorsan ne özüne feyda verir, ne başkaları feyda verir. Esiz umrun necis yağmak rahinne, qalur sen bir gün ahir yertehinne. Esiz demek, ökünç sana demekmiş bir dille. Ömrün necis yığmak rahinne yoluna. Ömrün sen şu necis yığınamağın yoluna. Qalar sen bir gün ahir yer tehinne. Yerin aşağına qalarsan bir gün. Öğrençide kemişe tar etersen, kanagatsızlığını ızhar edersen. Lenkavut yali, möy yali, ankavut yali, hemişe tar edersen. Kelep neymi kerep diyorlarmış ama. Möğün önüne kerep mi? Kerep. Kerep örürsün hemişe. Kanagatsızlığını ızhar edersen, kanagat ehli azadada yüreği hoş olup, ibadet edersen kanagatsızlığını eşkar ediyen. Kılırsen rüşteyi canın bilen kayıt, mekesu umurni kılmak üçün sayt. Kılırsen rüşteyi canın bile kayıt, canın yüpü bilen sen kaydedersen, canın yüpünü Allah Teala'nın farzlarına sarf etmeyen dünya yığarsın. Mekes ve nurni sinek bile karıncanı kılmak için sayt. Canın yüplerini ankabut yalak geriştiriyen sinektir karınca çöplemek için, avlamak için. Süpürse sahibi khana bir ekbar, öğrenç hem gider hem saydı hem tar. Süpürse sahibi khana, öyün eyesi süpürük koyverse bir gezek, öğrenç hem gider, o öğreyen hem gider, hem sayt, ol avam gider, hem tar, güpün hem gider, kerevin hem gider, avlanın hem gider, özün hem gidersin. Eyesi süpürük koyverse. Galip sen tenge deyip ahvalı tenge, maşakkatlar başında renge. Galip sen tenge deyip fullip ahvalı tenge. Fullip ten hala düşüpsün, darışkanlık yağdaylara düşüpsün. Maşakkatlar başında renge. Dürlü muşakkatlar önünde bardır. Olary yatlaman fullip ılgayan. Maşakkatlar başında renge
dürlü işler var sen. Olary bilmeýänsen, sen teňne bolsa bolýasaň. Yugurma jife köp kılmakka yıl ay. Boloy diýip bay, bisatyň bermegil bay. Yugurma jife köp kılmakka yıl ay. Yugurma, ılgama, yortma, jife maslyk. Yugurma jife köp kılmakka yıl ay. Boloy diýip bay. Yugurma jife köp diýip dünya jife sünna diýip bir neme de tam hadiyen dünya maslykdyr burada diýip şoňa gelýär-de. Dünýäni howalama bay aýlap ýyllap boloy diýip bay, gany bay. Bisatyň bermegil bay, ömrüňi bermegil bay, baýady diýipdir. Oturdu diýipdir. Ömrüňi tüketme. Kumarda utturmagan diýipdir bay diýene onu. Şo bay boljak bolup ömrüňi tükedäýme. Yaqin bilgilmuni ey sahibi hal, haris ermes ziyade etken bile mal. Anyk bilginin ey hal eyesi kişi haris ermes ürjüdäller, harfy dünýädäller, harf däller ziyade etken bile mal. Malını arttırany bilen harf bollugy däller. Haris olur eger dünýäi fani ýaýdyse mahabbat birle ani. Harf diýilýän mal köp bolan bilen harf bollugy däller. Harf bollugy diýilýän ol eger dünýäi fani bir fani dünýäni malny baýlyga ýaýdyse mahabbat birle ani. Köngülüniň ışky bilen şey zatdan mallan maşgarady görmese. Köngül feýgüsi bilen şoňa ýapyşdy inha şu harfler. Eger bolsa kişide maly sehli, köngül berse bolar dünýäniň ähli. Eger bolsa bir kişide maly sehli, azajyk bir maly bolsa bir adamyň köngül berse bolar dünýäniň ähli. Şo jagaş malyna köngül berse de malını arttırmak kuvvetinde bolup tagat ibadetlerini wagtyna yerine yetirmese ana şolam harstır. Mal köp bollugy däl. Maly meýledip bas arzuň mal bolsa. Bisatyda bir arfa kursy bolsa, anidun ehli bil gerharsy bolsa. Bisatyda diýen saçagyny kendirini bir arfa kursy bolsa, bir arpa çörek bolsa. Ani dun ehli bil gerharsy bolsa, onu pes. Ay pes ehli bil, dünya ehli bil, eger hırsy bolsa, eger ürjüligi bolsa, şonu arttırmak kuvvetinde bolsa. Eger bir gulla 100 harwar zerdur, eger bolmasa mehri bi zarardır. Eger bir gulla 100 diýen hana ýokuruna 100 harwar diýenim, harwar bir eşek ýükümi, ulog ýükümi 300 kilogram diýipdir-de. Zer diýenim altyn. Eger bir gulla 100 harwar zerdur, hemmesi 30 ton bolýar diýipdir. 30 tonna gyzyly bolsa. Eger bolmasa mihri bi zarardır. Şoňa muhabbeti bolmasa zereri ýokdur diýipdir. Onuň şerhleriniň biri sopallaýar gaty geňzada diýýär diýipdir. Muhabbeti bolmasa 30 ton nädip ýygnady diýipdir. Muhabbeti bolmasa diýe. Ay Allah Taala berse bolar da. Ýöne bolýar. Eger bolmasa mehr bi zarardyr şo, baýlygy bolany bilen dünýä ähli bollugy däl ol. Kişinin köňlüde bu fany bolsa, erer dünýä anyň bir däni bolsa. Kişinin köňlüne bir fany bolsa, bu geçýän dünýä bolsa, erer dünýä. Ol hemme mali anyň bir däni bolsa. Şaýda dünýäň fanylygyny ikrar edýän adama azajyk zadem dünýä maly ýalydyr
diýdigi. Erer dünya anyň bir däni bolsa, bir şaýy bolsa, bir şaýy bolsa da tamam dünya eline ýaly görür diýipdir. Dän ýani şaýyt muhassas danyk bolsun diýipdir. Danyk diýani bir zadyň bir şaýyň altydan miri bolmaly bolsa, aý bir köpük ýaly bir zat bolsa da dünya eline ýalak bolar oturur diýipdir de. Kişinin köňlüde bu fany bolsa diye, kişinin köňlünde bu dünýä fany bolýan bolsa, onu birazjyk zady bolsa da dünýä eline ýaly bolar diýdigi-de. Yüreginde dünýä bolsa diýdigi-de, bu dünýä fany diýip bilhe diýdigi öýdýän. Eger min kuwda tulla düşse göze, kaçan döwlet bolar ähli dil öze. Eger min kuwda tulla düşse göze, gözge kaçan döwlet bolar ähli dil öze. Döwlet hasab etmez, belki min zekatyny dogry çykaryp ahirette hasabyn çykyp hasab çyksa ýaxşy diýip alada galar. Ähli dil öze arif billah Allah'ını tanayan bolsa, hayudur mehri yok ernin nişani, buyurğun jaýyga sarf etse ani. Hayudur mehri yok ernin nişani, haysydyr onu dünya muhabbeti yoklugyny ol kişinin nişan alamaty näme bi, kimde var kimde yok, onu nädip bilmelmişin onu. Kim ol mehabbetli kim mehabbetsiz. Buyurğun jaýyga sarf etse ani. Ine şergin buyurğun ýerine sarf edip duran bolsa, onu ol dünýä ýerine gedýän, o dünýä malyna mehabbet bilen ýapyşýan bollugy däller. Diýse mehrim ýok, emma tutsa muhkem, erur ýalgançy ol ferdendi adam. Gepinne ýok, menem bir dünýä diýip ölüp ýatamak, umur kadrını bilip baramak diýse, emma tutsa muhkem, ýöne onu bek ýapyşyp ýatsa, erur ýalgançy ol ferdendi adam. Yerine sarf edilmän ýalap ýatsa. Kişi malın ke bi ihsan yemestir, Hudaňyň fadlydyr, dünýä emestir. Kişi malın ke, kişi öz malyny bi ihsansyz, ýagny ke eda zekat we tasadduqy. Ihsansyz iýmez öz malyny, zekatyny bermän, sadaka bermän iýmese, kişi malyn ke bi ihsan emestir. Hudaňyň fadlydyr. Inhe ol mal Allah Taalanyň fadlydyr sana. Dünýä emesdir. Ol dünýädädir sana o mal. Diýme dünýä çyrag ahiretdir. Hudaýymdan nişan magfiretdir. Ol ihsan bilen ilen maly dünýä diýmeginiň sen çyrag ahiretdir. O mal ahiretiň çyragydyr. Hudaýymdan nişan magfiretdir. Ol Allah Taala'dan sana bağışlanmagyň nişanydyr gaýta. Bizagat bolsa hem kem, eyle infaq, üzümdür bergi köp, rezden süjurak. Bizagat bolsa hem kem, sermaýaň zadyň adam bolsa, eyle infaq. Adam bolsa güýjüň ýetenjetinden henem nefaka et, bir neme çykar. Üzümdür bergi kem, üzümdür yaprağı az, rezden süjurak, şahasi, yaprağı az şahasından üzümdür süjurak, şaya bir hilaga deyiptir bolya, rezyan salkım diyen nemede var, üzüm ağacı diyen nemesem var. Aşağına da bir hilayattır, bir gelenen yaprağı az, melin üzümü süýüji bolşy ýaly eli darlykda berilen sadakanyň sowaby köpüräkdir. Ýa bir üzüm ağaçynyň şahatynyň ýapragy az bolsa üzümü süýüji bolýar diýipmän. Gerek ähli kerem halk etkili jemy özüni dembedem kim kılsa çünşemi. Ähli kerem jomart ähli halk etkili jemy fakirlary bir neme yığnasın, uyuşursun, jomart ähli, özün dembedem kim kılsa çünşem,
malım gutarya deyip pişman etmez, minnetem etmez, özünü kem dembedem kem kılar, şemin yanıp iyiliğe atılıp adalışıyali. Kişinin ıtıkadı bolsa salim demez, göru kefenliktir bu malım. Kişinin ıtıkadı salamet bolsa, bu gör kefenliğime de bir zat gerektir demez. Bel yasrfu ma fi yedihi deyiptir. Belki sarf eder ol mali ki eline di. Ay görüm kefenliğim deyip, ona o gerek, buna bu gerek. Ne gam imanlı kulunun ölgönüyde, tenide bolmasa 3 kez tenide. Ne gam, ne mi var imanlı kulunun ölönünde, tenide bolmasa, bedeninde bolmasa 3 kez tenide, 3 kez dokulunmal. Daşına kefenlik çolunmak, Allah Teala'ya yakınlık derler. Belki iman yakınlığa sebeptir. Salamet ölse imanı bilen kes, eğer ağrı gömülse ağrı olmaz. Salamet ölse imanı bilen kes. Bir adam imanını alıp gidip ölübilse, eğer ağrı gömülse, eğer yalamaç gömülse ağrı olmaz. Ayıp olmaz. Ev kesahullahu Teala fela yekun ariyen. Ya da ağrı olmaz, yani yalamaç olmaz. Kesahullah giydirir Allah Teala ona hülleleri fela yekun ariyen. Bes yalamaç olmaz. Sen doğanlık, görlük, kefenlik bilen işin olmasın. İmanlı ölmöklük Allah Teala yakınlığa alamattır. Kefen çolunmakluk ol hiç duradın nişanı derler. Yalamaç ölsem Allah Teala seni giyimler. Ya yaramaç ölsem ağır derler imanlı ölsen. Keremlik bendesi ger bolsa çölle. İçer yer bolmasa bir zerre kolla. Bir keremlik, cömertlik eli açık kişi bir çölle bolsa. İçer yer bolmasa bir zerre kolla. İçer yer yağlı zadi zerre yağlım koluna bolmasa, eline bolmasa. Koyup kopup olturgulu kalmay mecali helaket pelletiğe yetse hali. Turup oturmağa mecali kalmasa imeğe zat tapman helaket derecesine yetse hali yağdayı. Eğer göz yaşıça su tapsa anna kılır yarımını ahsan yaxşı benne. Şol hallada bir göz yaş yarjagam su tapsa on yarsını sadaka verir ol. Ine. Tapılsa lokmayı canu cigerden deriq etmez ani yaru digerden. Tapılsa lokma canu cigerden candan bağırdan bir lokma bir ağızda tapılsa deriq etmez, kaygırmaz ani. Şu bir lokmani yaru digerden, yollaştan ve başkalardan. Keremlik bendäge yalğuz igen aş, bilur haq, ağzıda belki bilur daş. Cömert ehli, keremlik benne yalğuz igen aş, yeközi eline düşüncesini yeközi ise bilir haq, onu gumiyeni alak görür. Ağzına belki bilir daş, belki gumunda daş yeni alak görür, hiç ona razı olmaz. Şeker noşette yalğu tapmagay behir, bilir gan ağzıda belki bilir zehir. Şeker noşette, şeker istede yeközi tapmagay behir peyda tapmaz. Bilir gan ağzıda, şeker fücüdel, ballel gan yalık görür ağzında, belki bilir zehir, belki zehir yalık görür. Karasu işteler iki beraber, görür şerbetçe belki abi Kevser.
Garasuwam bolsa iki bolup işteler, iki biradar, iki doganyny ýeközi gazananyny ýeközüne harj etmek barada diýär. Bu taýda ýöne tapan neme dälle ýeközi symyryp ýatmaz, tomarak ýalak bolup diýdigi. Garasuw işte iki biradar, ne iki bolup iki dogan bolup garasuw işte de görür şerbetçe. Belki abi köwser bir-birinin peýda alyp gazay ruh hasyl ederler. İki hemdil ýese bir lokmanandan süjük bilgey asaldan belki jannan. İki hemdil iki yürekdeş ýese bir lokmanandan süjük bilgey, süjü bilgey asaldan şu bir lokma çörew ballanam süjü biler belki jannan, belki jannanam süjü biler. Kişi nanne kılır ahsanna huyun, alır tenur içinne abruyun. Kişi nanne kılar, kişi çörek yali eder ahsanna huyun, ahlakını sıfatını güler yüzlü olur. Kişi ahsan edenne, alır tenur içinne abruyun, alır tandırın içinne yüzünün suunu alır. Çörege tamdırda su sepilýär, çykanyny yüzü ýalpyllap durýar, tamdyrın içinde yüzünün suwuny alýar. Gyzyl yüzlük bolup çykkan zamany, tüşür halk ağzyga ahsan ani. Gyzyl yüzlük bolup çörek çykan zamanyna tüşür halk ağzyga ahsan ani. Şeýdipdir, çörek men tamdyrda otda bişipken horluk çekdim. Inni şu adamlaram hediletmesin. Şularyň bokurdağına tegek bolayın, bularam muşakkat çeksin diýmez, belki şolary doýurayın diýip gyzyl yüzlü bolup çykar we doýurar diýipdir. Gülüp mihman gaşyga çykkıl ey kul, şejer miweden awwal görseter gül. Gülüp mihman gaşyga çykkıl ey kul, şejer agaç miweden awwal görseter gül. İlkiden ona hezet hormat etjek ýaşylyk bilen öňünden güler yüzüň bilen çyk. Agaçlaram miweden öňürti ilki gülni görkezýär. Eger ahsan eder bolsaň eşit harf, ani hem jaýyga kılmak gerek sarf. Eger sen ahsan etjek bolsaň eşit harf, onu söz eşit dogan. Ýagşylyk etjek bolsaň, ahsan etjek bolsaň, şur zekat sadakalar berjek bolsaň, ani hem jaýyga ahsan malynyň jaýyny kılmak gerek sarf. Bilip ber jaýyga ketdi yeminni, ziragat eyleme şora zeminni. Bilip ber jaýyna keddi zeminni, sağ el zähmedini, muşakkat bile kazananyny, ziragat eyleme şora zeminni. Ziragat etme, tohum sepme. Aşağınna meselüllezine yunfikune emvalehum fi sebilillah kemesel habbetin, Kur'an'ın ayetinden başını getirtir de. Ziragat eyleme şora zemini, duzlu yere tohum sepme. Ýagşylygyny alimlara, ilim talyplara, ya şolar ýalylar eylesen sowaby köpdir. Yaramaz pasaklara ahsan eýsen şor ýere dänet eten ýalylar. Hasyl bolmaz, sowap bolmaz. Şeýle şoň ýaly jomardan men kän muşakkat çekip tapandadım hiçme berjek gäl diýmez. Ber eliň açýany ýerine de bir neme seret. Yaman yerge ani sarf etme bari, börüýüniň yer taryga berme ýary. Yaman yerge ani sarf etme bari, börüýüniň möjegiň yer taryga telekäge kömek berme ýary. Yardam etme, kömek etme. İşte Allah'ım sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten.
Bismillah.